Assalamu alaykum aziz adamlar. Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Salam çal saadana gepleşimizin mehriban telegörjüleri. Mehriban inleşler Kahraman arkadağımın sayesinde Türkmenistan Bedew adı bilen öňe barýar. Ana görüşimiz ýaly bu Türkmen libasly ýigitlerimiz, ana bir näçe sadanlar, halipalar bizim gepleşigimizde gatnaşýar. Gepleşigimiziň başynda Türkmen sunuwatynyň hak gowanlary mehriban arkadağymyza köp sawasyn aýdýar. Goý Kahraman arkadağymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, Türkmenistan watanymyz ilmidama Bedew adı bilen öňe gitsin. Çok sağ olun halifa. Mehriban inleşler gepleşimizin başana şeýle joşunly gowy arzuwlar bilen başlady. Gepleşimizin dowamyna ýanglanjak ene biziň milli halk aýdym sarlamasy siziň göwnüňize ýarar diýip tüýsürýümizden ýa şeýlelikde doradyl. Mehriban vatandaşlar, Türkmen medeniýetiniň sunuwatynyň ösmegine, kämilleşmegine, uly iterigi berýän ruhy güýç bolup edip arkadamyň döreden aýdymlary, saadlary, şygyrlary şuň köne biziň hemmemize nusgalyk mektebi, nusgalyk görellesi bolup dur. Ýurdumyzda ýaş nesiller, halipalar, aýdymçy saadanalar has hem joşup şuň köne bir näçe owadan aýdymlary, saadlary, şygyrlary döredip watanymyza, ilimide, mehriban arkadamyda hyzmat edýärler. Muňa gepleşimiziň şu edeki sanyna da bir milli eşikli ýigitlerimiz gatnaşýarlar, halipa saadanalarymyz gatnaşýarlar. Halipa ona gepleşimiziň başyny biziň milli göz gowanjymyz bolan Dutar dyrgyjaklaryň owazlary bilen başlaýalymy? Ona gepleşigimizde başlaýarys döwlet. Görüşimiz ýaly gepleşimizde mihmançylykda bugün bagşy ýigitlerimiz, milli libaslarymyzda ene şolaryň arasynda ne Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi, dünýä türkmenleriň insanperwer birleşiginiň agzasy Muhammed Gelli Gelli Nejat özüne usta sadanlar bilen bilelikde gatnaşýar. Hoş gördük. Halipa döwlet şeýlede ýaş dekin aýdymçylar anha Şamrat Hojaoğluýew, Kemal Annaberdiýew hemde Çarýeli Ataballyýew gatnaşýarlar. Hemde bir näçe usta sadanlarymyz gatnaşýar. Onda mihmanlamada hoş geldiňiz diýär. Şeýlelikde gepleşigimizde başlaýar. Muhammed Gelli öz ýany bilen öz gyjak Dutar bilen bile gelipdir gepleşigimizde. Muhammed Gelli senen bir türkmen ýaş bagşy dökümini bir illeşlemedi bilen bir ýürek buýsanjyňy paýlaşaýsan. Ne bilişimiz ýaly hormatly prezidentimiz sunwat medeniýet işgärlerine talip ýaşlara uly mümkinçilikler döretdi. Türkmenistan ata watanymyza gelip okumak baradaky şu kiçilikden arzu etýärdim şonu. Şo meň niýetlerim hem biziň hormatly prezident amala aşyrdy. Ine 2009-njy ýylda Daňatar öz wadyndaky Türkmen döwlet ýürüýte sasyr mektebinde hormatly prezidentiň tagallasyny okup ýürdim. Soň onuň oň ýandan 2014-njy ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip bolmak bagty maýa nesip etdi. Şoň üçin mehriban Kahraman arkadağymyza hem etýän tagallalar üçin alyp barýan işlerini uly üstünlikler arzu etýän goý Türkmenistan rowaşlyk watan ýylyna watanymyz mundan beýlek rowaşlyklary beslensin. Köp sag bol. Muhammed Gelli'ni gepleşigimiziň ilmidama Türkmen Dutary, Türkmen gyjagy diýilende bir esasy bir halk aýdymlaryna wasp edilýän Türkmen bedewleri hakynda wasp edilýär. Indi bir gepleşigimiziň başynda ilkinji aýdymyny bir bedewlerimiz wasp edip bir aýdym ýerine ýetirip berýär. Onuň ýerine dowam ederiz. Uly howes bilen halipa. Alhon min şuun waltanna ayday min şuun waltanna ayday türpünna şanım ediyor ben keşiver babdan olgan qarmılı cüllü ediyor Seyredivey feyle çakanna üstü şemal bedew Şalara tarifiyen etken şahıma til bedew Bile sak boynu dramama sakı femidan bedew
Tillagı barsam meger Tillagı barsam meger Qıydan qılıqli duruşum Yürhüyür bol soyenem Toqşun kimidir turuşum Matali badı hava barından burun barışın Sipatan sağırın teki bada belendir gelişin Nalu üsemminin isbırak hısti Başarmalgana tüper bulmasa Hep gel sana yolloş megel Laçın ki bu terab olmasa Abellere vermem seni Ayı yüzünür bulmasa Olurmun üzütünün yükü Eşrefi alir bolmazın Qammat ettim bir köngülle Mümtün men pul Yüzününe yığarip Ka yakının taşı sen Ka yürüyüm seni yer bilin Ka tıkovanın kuşu sen Hara barmanay alıplarının yolunu yollaşu sen Kalsem mehtacı guman bir hişti hayvanı başı sen Bol hoş olur cenneti sen hem iman benim El hepi abedu Ayna ahendedu Hak bol hoş olur cennetiye Sen hem imanlı benim Berekella Muhammed Deli yigitler size de köp tawasyn aýdýas. Mähraýanyslar görýäňizmi? Şu türkmeniň haçan dutarynyň owazy, gyjagynyň owazyny eşdeňde ýüregiňde bir duýsanjyň hasam peýda bolýar. Inni Muhammed geldi. Senem bir gepleşigimiň üstü bilen mümkin bir ýerleşdirmede arzulanmadyr ýene-de. Daşar ýurtda ýaşaýan ähli türkmenler şu watanymyzdaky bolýan özgörtmeleri hemme ösüşlere begen ýalar, buýsan ýalar. Ene hormatly prezidentimiň ulalyp barýan işleri ähli dünýä türkmenlerine, şu daşar ýurtlarda ýaşaýan türkmenler hemmesi bir agzdan gollaýar, ata watanymyzdaky özgörüşleri gaty begen ýerler. Ene mawy ekranyny bolup geçýän ähli habarlardaky özgörtmelerini, medeniýet suňat işgärleriň ýazgylaryny ýakyndan gyzyklanýarlar, görýärler. Ene men özüm şu 6 ýaşymdan bäri özüm maşgalamyzda şu kakam gyzakçy bolan soň aýdym sada ul höwes bilen başladym. Şirkden ata watana gelip okumak men arzumdy. Hormatly prezidentim men arzum amala aşyrdy. Şoň üçin näme hormatly prezidentim bizi ýaşlara mümkinçiliklerini öğretdi. Biz öňümizde goýan ähli borçlarymyzy ýerine ýetirärsik hormatly prezidentim inanýar. Geljekde de näme şu ata watanymyzy wasf etýän aýdymlary halkymyza ýetirip durarsyk inanýar. Muhammed Gelinni size de täfin. Sen haýsy halipalary dinleýän? Men halipa şu kiçilikden esasy Sakagan ýoly, Sakjepbarowyň ýoly hasma ýakyn bolan. Menem şeýle fikir etdim ýa aýdymda şol Sakagan köp dinleýänligini bildirýär-de, ýa hereketlerini Sakagan
şonu alıp bilipsiň da eýem şol gaty ustatlyk talap edýär. Inni gepleşiňiz şu ýerine Tahaga diýilende bir näçe türkmen halk aýdymlarym gözeňe gelýär da haýdaýdym ýerine ýetirer. Men şu türkmen halk aýdymy zany aýtyp bereýin Halip. Ya tönne tönne, a tönne tönne oye, oya ha ha. Tönne, ah zan, ha ha, kurban bolu, kurban boluyun gel. Hay canım alley, cellat gözlerim senin sana gelenlerdi satın alayım alayım hanım dövdü alayım ay aşık olan ey canımdan umidin gider umidin ay gecenin uya yatmayın nuharlar çeşminin kölüne karkıla bilir gelir yaşın baştan yar ay gönüller oya içinde ha ha sentil otogo gel otogo gel ay gel kimin oya keşteyle bu bağa dünyanın bar kıydır sana sadığı sadığa kıydı cennet ah ne garip aşık garip benim vardır gel vardır gel ay gören ayları olur kimin yarıdır yo yürüyse gözlerine derdir ey derdir kadınından sakın hak olur maraley kekili al hey kadınından çıkan tozların mungıyla gelmez uyey Nefanileşler gepleşimizde devam edýäs. Orazy bolna eger mümkin bolsa halifamyzdan näme du tartışlamyzyň başlarymyzyň arasynda näme öz saat ural bilen otyr mümkin bolsa halifamyzdan du tartışy ýitlemeden haýyş edýäs bir
bedewlenmede wasp edýän bir saz bilen gepleşigimizde dowam edip berseňiz. üstünlükler arzu edýäs, okuňyzda da üstünlükli tamamlap bir ýurdymyzda, watanymyzda gahrman arkadamda gerekli ýaşlar bolup ýetişip türkmen halk aýdymlar dünýä tanatmak uğruna ähli işleriňiz rowaç bolsun, janyňyz sag bolsun, üstünlükler hemraňyz bolsun. Çok sag olun. Kemal sen gepleşimizde hoş gördük diýär. Elbetde öňem gepleşiklerimizin bir näçe sanlaryna gatnaşdyň. Bugun günne öz aýdymçy diýen duşlaryň bilen gelipsiň gepleşimizde. Söz nowatyny saňa geçirýäs, bir joşgulu sözlerini eşitdik. Ondan soňra elbetde gepleşimizde aýdymlaryň bilen dowam eder. Fırsatdan peýdan mehriban arkadamyda sag bolsun aýdýan, mehriban arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydam rawaj alsyn. Ama Kemal joşgunu sözlerinden soň ana tahnamysyna garaşýa joşgunu aýdym bilen gepleşigimiz dowam edeli. Hayran edýär dünýäni, gidew ataşan getirdin arkana. Bu soşlaman bize
şöhratli bir devlet, aydın ak yollu bir devlet. Kırım toylar tutun yar şanada, bu bahtiyar ili bir devlet. Kırım toylar tutun yar şanada, bu bahtiyar ili bir devlet. Bu bahtiyar ili bir devlet. Berekella Kemal, sen bilýän biziň türkmen bedewlerimizi wasp edýän aýdymlar bizde köp. Sebäbi türkmen bedewlerimiz gahrman arkadaşymyz saýasynda buň kunny dünýäň ýüzü tanýar. Elbetde bizim türkmen bedewlerimizi, hallarymyzy wasp edip aýdym aýtmak. Ana gepleşigiň başynda Muhammedem öz sağlanalar bilen şu türkmen bedewlerimizi wasp edýän aýdym aýtyp berdi. Ana ýigitlerim şu wagt dinläp otur. Türkmen bedewler diýilende türkmen estradatynda da, kompozitorlaryna da, mysal üçin Meloş kino filminden o aýdymlar bar. Ya bolmasa aýgytladım kino filminden aýdymlar bar. Bir näçe şu bedewlerimizi wasp edýän aýdymlar bar. Bizim şol aýdymlar gulagymyzda, şol aýdymlar gally. Şol ýan gaýdan aýdymyň gelecekte köprek aýdy bersen, näçe köp aýtsaň adamlaň gulagyna çalt galýa. Şol aýdymlar ýalak bolar diýip umyd edýär. Ona indiki aýdym näme aýdym aýtyp berjek? Gelin ýyldanmazy wasp edýän bir sogun aýdym bilen dowam edäli mümkin bolsa. Ona dowam edelim. Sen seyrana sıkındı elim hayrana gülüm. Aydın'da aşk yüreği koyan armana gülüm. Sen seyrana sıkındı elim hayrana gülüm. Aydın'da aşk yüreği koyan armana gülüm. Aylan ayındasında göğe pervana gülüm. Aylan ayındasında göğe pervana gülüm. Gödelim gödelim dinen tinti gidelim. Dine sen arzularım bari. Men senin karılım zari. Gödelim gödelim dinen tinti gidelim. Dine sen arzularım bari. Men senin karılım zari. Sen aşığın intiharı sensiz hiç yok harari. Sadıladı gülüm beni ol var gülürüm nuri. Sen aşığın intiharı sensiz hiç yok harari. Sadıladı gülüm beni ol var gülürüm nuri.
Alana verdi we köp sag bolsun aýdýas. Mehriban tomaşaçylar, aýdymlar, saatlar, şygyrlar täsirden döreýär. Hakyky täsiriň ışıky bilen döreden datlary bolsa elbet eseri bolup gitýär. Saňa mundan meýlekam üstünlikler arzu edýäs. Hakyky eserler saňa şowluk getirsin. Sağ olun. Mehran iyileşler, gepleşimiz devam edýäs. Halipa Radul ne ählimiz bilelikdedir, bagşy itlerimiz bilen bilelikden asadanlarymyz bilen bilelikde gepleşimiziň adynyň belli bolýaly. Gepleşimiziň şu ýerine Beýle kaydynça geçmäke. geçmenke. Şartlarına. Gepleşimizi dehinlaydymçy çargel atawalif bilen mehriban tomaşaçylar dowam edýär. Nä çargelle mene beýlek aýdymçy bagşy itlemez ýalyp bir milli liwatymyzda, milli tahyýamyzda, ine gepleşimizde studiýamyzy beda otyr. Çargelle söz nowatyny size geçirýär. Iýleşlemizde arzuwlar bilen ýüzlenseňiz, ondan sonra elbetde aýdymlar bilen gepleşimiz dowam eder. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni gahrman arkadagymyz biz ýaşlar üçin şeýle ulup mümkinçilikler döredip berýär. Bizem zähmetimiz gaýgyrman täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, başydyk bolsun. Biz ýaşlar üçin il ýurt bähwetli, döwlet ähmetli tutýan tutum işleri mundan beýle rowaj alsyn. Çargel tenýadymy düşýär. Ýanglan ýarym telewätleşiginde de üstünlükli çıkış ettin, o Türkmen halk aydımları bilen yerine getiriptin, yadıma düşýär. Indi şu ýanglan ýarymdan soň mümkin okuw öýrensiň. Şo barada mümkin aýdym. Nirde okuyan? Men Ahal Ulayat Ýürüti Sunwat Mekdebinde aýdym wakaly bölüminde okuyan. Ýürüti aýdymdan. Ha. Berekella. Onu sahnamız sana raşya. Hey hey algar goşam kanat bağlam uçaly dereleri almanarlı dağlara hey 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 meğer bu dağlardır dünya uçmagy gerşin duman bakan garly dağlara meğer bu dağlardır dünya uçmagy gerşin duman bakan garly dağlara gerşin duman bakan garly dağlara aslanı var, ajdarı var, şiiri var. En guru var, hurması var, nari var. Hey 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 hey. Bu dağlarda hümmet berer bir var. Perili peykerli hürlü dağlara. Bu dağlarda hümmet berer bir var. Perili peykerli hürlü dağlara. Perili peykerli hürlü dağlara. Dağlar ey dağlara. Hey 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 hey. Bu dağlarda hümmet berer bir var. Perili peykerli hürlü dağlara. Perili peykerli hürlü dağlara. Kerem oğlan eli yoklu yayladır. Dereleri çeşmelidir, çaylıdır. Avluları şikarlıdır, avludur ey. Yer köngülüm gideli garlı dağlara. Avluları şikarlıdır, avludur. Yer köngülüm gideli garlı dağlara. Gel köngülüm gideli garlı dağlara. Gel köngülüm gideli garlı dağlara.
Sarıyerli, gepleşimiň şu ýerine ýa-ni töhbetleşimiň arasynda türkmen halk aýdymlaryna aýda diýip aýtdyk da Muhammed da öz salanlar bilen göçekçi dutarçylarym sahnamyzy bedaba otyr. Eger mümkin bolsa bir türkmen halk aýdymlarynyň şeýle bir hiňlenip bersem, onuň ýene-de ýygyny dowam edýär. Hıpar vüdül alar min hine vühdana Hıpar vüdül alar min hine vühdana Toy şayını tutun temin gelin çam Hıpar havar yiverim ağız hurtanı Durdun kulluğumda temin gelin çam Gelin çam, gelin çam Bir havar yiverin halava samı Bir toy tutun elim aldın hayrana Hayrana ey hayrana Ağına kırpıyın çekin ol yana İzin Türkmen ilim temin gelin çam Gelin çam, gelin çam Sarıyerli, eger mümkin bolsa gepleşimden şu ýerine dollugyny sadynlar bilen bilelikde bir türkmen halk aýdymy bilen dowam edip berseň Sarıyerli. Hosla. Ay, hovanın tergen sağın ey Öğür garın ülpün tenim ey Yüreğime iyiler teyhanlı Atarlar hay hay ülpüm tenim Men humayım latsın orin galir onu müşine boyumdur örün haçım boyumdur örün haçım Öpür var hay hay ülpüm tenim Ay, gel yesem ola yanımda Düşüydüler donumdan Ülpür dili hanımdın Ülpür dili hanımdın Toldur var hay hay ülpür dili
yaşımdayım maya karvırdı yaşımı Öfür var hay hay bülbül Şargerler tavallygy we köp sag bolsun aýdýar saňa suňgatda, okuňda, dörejiligi älemine uly üstünlikleň ýar bolmagyny tüýsürýärmden arzuw edýär. Şargerli şeýlelikde seni ornuňa çagyrýar. Bizim yurdumuzda Kahraman Arkadaşımın sayesinde bir näçe bäsleşikler geçirilýär. Şol bäsleşiklerde de esasy aýdymçynyň öz islegine görä aýdym saýlanýar. Şonu aýtaýdym aýtjak diýende türkmen ýigitleri, türkmen gyýylary, öz milli türkmen halk aýdymlarymyzy ýerine ýetirjek diýende bizde ýüregimizde bu ýsonç hasam peýda bolýar. Ana şol ýigitleriň biri Mehriban Ilisler öňküdeki gepleşiklerimizde de gatnaşyp türkmen halk aýdymlary bilen bir näçe aýdymlary ýerine ýetiren ýaş ýigitimiz ýanglanýan telewizýanyň ahali welaýaty boýunça ýeňijisi Samrat Hojaoğluw gepleşigimizde gatnaşýar. Samrat onu gepleşigimizde hoş gördük. Seni mene şu aýdymçylarymyzy, bir halk aýdymlarymyzy, estrada aýdymlaryny, bir ýigitlerimizin hatlyk bilen ýerine ýetiren saatlaryny dinläp bir hasam meter joşkun mardyr diýip pikir edýär. Şeýlelikde de sözi taňa geçirýär. Portotdan peýdalan Kahraman Arkadamyda köp sag bolsun aýdýan. Kahraman Arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerini elmi dama rowaçlykary we selmeni tüýsürýärmden arzuw edýän. Samrat, benim gepleşiklerimizin öňkü sanlaryna da ak ýüzlü maralym, balsaýat diýen ýaly bir agyr aýdymlarym ýerine ýetirdiň-de. Indi bu edeki gepleşigimizde näme aýdym getirdiň? Hani bu şu gepleşige bir aýdym getirdim, mümkin bolsa şonu ýerine ýetirip beren, ýyzyndam bolsa bir dert ýarym diýen halk aýdym getirdim, ýyzyndam şonu ýerine ýetirip berýär. Onda geçä, taxnatyga garaşy. Ulga bolsun.
sözler sargala, şol sözler sargala, kalmasın minne, saylanamı haka şıklan yoludur. Men dünyani gördüm senin gözünde, senin batyalların yalkın saçıpdı. Yalkın saçıpdı. Yılgır sen mehriban, yılgır edidim. Yılgır sen, yılgır malayım. Yılgır sen mehriban, yılgır edidim. Yılgır sen, yılgır malayım. Yılgır sen edidim.
Her gezek bir gepleşigimizde bir illeşlerimizde bir täsirin bolar ýalyna bu gede bir hem estradadan hem halka aýdmaýdan ýigitlerimiz türkmen lewazlar bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Şu türkmen bedewlerini wasp edýän aýdymlar bolýar bizde. Bir näçe halka aýdymlaram bar, estrada aýdymlaram bar, kompozitorlarymyz hem döredipdir. Indi Şamrat aýdymlar bilýän, mysal üçin türkmen bedewleri wasp edýän aýdymlary. Alipon Türkmen bedewlerimiz wasp edýän aýdymlar sanardan örenken ýöne esasy Türkmen halkymyza bedew aýdym diýip şu estrada aýdymlaryny gözüňe gelende şu meniň dostum Melawuş atly kino filminden Melawuş diýen aýdym. Onu bilelikde ýerine ýetirýäňler. Ýigitlerimize mä sahna baryp onu ýene-de ýerinden aýryp bildim. Kino filmleriniň artyň aýdymı bar da. Bir näçe estrada aýdymçylarymyzdan ýerine ýetirýär. Onu ýigitler ýerine ýetirip berýän şol aýdymlary. Ol bilen. Yettirmesin yene kuş Kanada çalırdılarım hey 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 Senin bile bile kuş Kanada çalırdılarım hey Senin bile bile kuş Çapadım çap, çapadım çap Çapadım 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 çap Çapadım çap, çapadım çap Çapadım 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 çap Ara gönlü gülü bak gülü gülü İrde bol fata fata Bol fata fata Aklım oluy adite Yaş kalbımın badite Ayı etme gıyratım ten hey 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 Altı vakada dite Ayı etme gıyratım ten hey hey Altı vakada dite Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Ara gülü gülü bak gülü mü gülü, bir de var fata fata. Ara gülü gülü bak gülü mü gülü, bir de var fata fata. Kirkimin diyarı var. Diyarımın nedi var Yine bugün sırdaşım sen hey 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 Arzularımın bahari var Yine bugün sırdaşım sen hey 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 Arzularımın bahari var Çapadım çap, çapadım çap Çapadım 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 çap Çapadım çap, çapadım çap Çapadım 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 çap Ara gülü gülü baba gülü mü gülü Bir de bol fata fata Ara gülü gülü baba gülü mü gülü Bir de bol fata fata Bir de bol fata fata Bir de bol fata fata Kurban olum yarın katli boyuna Koşmak olum olum ile boyuna Yerle hükmetiyle barkamıyla Barkamıyla ölür barkamıyla Ayna Seni söyledim çanıletine Beni söymene korkor felide
atam öler Ayna Ana nähran ilişler görüşmedi ýaly çalsalar natty gepleşmeden hem jemleýici pursatlaryna gelip ýetdik. Ana görüşmedi ýaly arkadagyň saýasynda Türkmenistan watanymyz bedew wady bilen öňe barýa. Biziň milli suňatymyz arkadagyň saýasynda bugun dünýäň ýüzüne ýaňsalýa. Inni gepleşmeden jemleýici pursatlaryna şu gepleşmede gatnaşyp gow aýdym aýdyp beren ýigitlerimize, mihmanlarymyza, sadanlarymyza köp sag bolsun aýdýas. Bugun her bir sadandan, her bir bagşyň ýüregine arzuwy, halkymyzyň söýgüsini gazanmak. Her bir sadanna aýdym sada şol halkymyzyň söýgüsini gazanmagyň tüýtürekden arzulap gepleşigimizi jemleýär. Watanymyza, il günümizde, mehriban arkadaşymyza, enatalara, çağajyklara bolan söýgü biziň hemmämiz ýaşadýar. Goý berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir güni size eksilmez şatlyk, mehr söýgü paýlasyn. Ýyllaryň, her bir aýlaryň, günleriň lezzetini, höýdürini, bagtyny elmadama doýup ýaşaň mehriban ýyllaşlar görjekleriňiz diňe gowullar bolsun, bagtly pursatlar, owadan pursatlar size ýar bolsun. Ýurdumyzda aýdym saatlar ýaňlanyp dursun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda gahryman arkadamyzyň saýasynda mehribanlar sizin ähliňizden görjegiňiz diňe gowuluk bolsun. Türkmen aýdym saýasynyň hak howanlary, hormatly prezidentimize, gahryman arkadamyza döret berýän ähli mümkinçilikler üçin tüýsüregimizden sag bolsunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň elmadama jany sag bolsun, belent başy aman bolsun, iýi ýurt bähwitli, beýik tutumlary elmadama rowaj alsyn. Amma mehriban adamlar gepleşigimiziň jemleýici aýdymy elbetde watanymyzy, wat edýän aýdym bilen jemleýär. Ýene de ýaşy günlerde görüşýänçe hoş sag bolun. Yan arkadan vatanna Bağtiyara vataniler owadın Bağtiyarlıktır baki bakarda Bina imaratlan yollar owadın Güller atyan arkadan vatanna Bağtiyara vataniler owadın Bağtiyarlıktır baki bakarda Bina imaratlan yollar owadın Qarasılık bakı bel kararlığımız Bir taraf vatanım bağtiyarlığımız Ömrümüz olsun arkadağımız Toy bayramlı aile günler owadın Qarasılık bakı bel kararlığımız Bir taraf vatanım bağtiyarlığımız Ömrümüz olsun arkadağımız Toy bayramlı aile günler owadın Owadın diyarım baltın nikani Yanlanıp dur güllü üçün muqami Dünya dolup vatan çökratı şani Dövletli dövranlı yallar owadın diyarım baltın nikani Yanlanıp dur güllü üçün muqami Dünya dolup vatan çökratı şani Dövletli dövranlı yallar owadın Qarasılık bakı bel kararlığımız Bir taraf vatanım bağtiyarlığımız
ömrümüz bolsun arkadağımız. Toy bayramlı aile günleri oda, karasılık bakı berkararlığımız. Bir taraf vatanın bahtiyarlığımız, ömrümüz bolsun arkadağımız. Toy bayramlı aile günleri oda, karasılık bakı berkararlığımız. Bir taraf vatanın bahtiyarlığımız, ömrümüz bolsun arkadağımız. Toy bayramlı aile günleri oda, karasılık bakı berkararlığımız. Bir taraf vatanın bahtiyarlığımız, ömrümüz bolsun arkadağımız. Toy bayramlı aile günleri oda,